Salam el hormatly adamlar. Garaştan bağı bir taraf yurdumuzdaki täzelikleri kimim haberler bilen tanıştırgan Watan haberler gepleşmede başlayaz. Şogun yurdumuzda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna köpçüliklerin bağı ekmek dawarasynyň ýazgy mewsümine badylga berildi. Köpçüliklerin bağı nahallaryny ekmek boýunça tutuş yurdumuzda ýaňlanýarlan dawara halkymyzyň mehriban toprak baradaky aladany esasy ugry edilýän ruhy gymmatlyklarymy ýaxşy desturlarymyzda bolan ıgrarlygyny alamatlanýar. Ýeri bilen hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýaşlyk baýak mektebatynyň geçirilýän ýerine geldi. Bu ýerde arkadagy Serdar mehirli garşylandy. Hoş geldiniz arkadaşlar Serdarımız. Halkın arkadaşlı zamanasında teyze kalkınışı beygiyamın. Kalkınışlarına varıyaz biz baklı. Yolunuz akılsın kadamız baklı. Bahar yerli güleveslep bağları. Yağ nurunda şehrimiz kendimiz. Köngüllerde coşup buysun çağları. Diyes işin rovaç pırstetimiz. Arkadaşlar Serdarımız. Bana hallarına oturduk berayın da. Halkyň arkadagy zamana şygar bilen geçýän birlede mehriban watanymyzyň ähli künjeklerini bagy bostanlyga bürmek boýunça ýaýwanlandyrylan asylly çäre hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen üstünlikli dowam edýär. Halkymyzda bag durmuşyň bedegi diýen paýgasy jümle bolup, ol nurany arzuglaryň amala aşýanyny görkezýän hakykat öwrüli. Hormatly prezidentimiz oglanjyga üstünlikleri arzyk edip, onuň bilen ýadgarlyk turata düşdi. Hormatly prezidentimiz ilkinji bagy nahalyny oturdup, köpçüliklerin bagy mektebatynyň ýazgy mewsümine badylga berdi. Döwlet daşlarymyzyň ýurdumyzda giňden ýaýwanlandyrylan asylly çäre gatnaşmagy köpçüliklerin bagy mewsüminiň ähmetini artdyrdy. Munyň özi paýgasy pederlerimiziň bir karar eden milli desturlarynyň häzirki zamanyň ruhyna laýyk derejede üstürlýänini görkezdi. Dawara gatnaşyklaryň hemmesi hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň görellisine erip,
asıllı işe girişdiler. Dürlü görünüşli bağ nahallarının her kunjoğun toprak kuva şertleri nazar alınıp ekilmegi, olorun iyideginin yokor derecede yola koyulmagi, dağ etegin näk gengişliklerde tokoy zooluklarının düredilmeginin baş şertini emele getirýär. Bağ nahallarının köpçülüklüğün oturdulmagi, adamdadın yaşayışına ayratin ehmetli hadaplanlýar. Aydym tazlaryň bilint uwady bir ýerde üýed bolşly dawraly ýagdaýy emele getirdi. Ýurdumyzyň medenet we sunudy saatlaryň çykyşy bugünkü çäre üýed bolşly üýşün çaýdy. Ýurdumyzda köpçülüklüğün bağ etmek boýunça ýazgy mögsümiň milli bakar bayramyna, halkara Nowruz gününe bagşlanmagynyň üýed bolşly manysy bar. Gadymy döwürlerden bäri ýaşaýyşyň dawralan ýanyna alamatlandyrýan Nowruz bayramy dünýäde giňden bellenilýär. Günnogor halklarynyň şol sanyna türkmen halkynyň üýed bolşy diýip desurlaryny şöhratlandyrýan Nowruzyň UNESCO-nyň adamdadyň maddi däl medeni gymmatlarynyň sanyny giýdilmegi we oňa raýdaşlyk, hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň dünýäniň halklarynyň arasynda öýdara düşünşmek we ansanperwer hyzmatdaşlygynyň günökümine halkara derejesiniň berkitilmegi bu senäniň ähmetini artdyrýar. Alimlaryň we hünärmenleriň tatbiklamagyna görä, şäherleriň we beýleki ilatlerleriň, şeýlekim ulug ýollarynyň ýakalaryna taýyly baglaryň oturdulmagy, daş gurşawyň arassaçylygyny, howanyň hapalanmagynyň öňüne almagyny üpçün edýär we adamlaryň saglygyna oňun täsiri bolýar. Bir ýerlerden soňky ýyllarda taýyşly öziç ýoluna düşen ak mermerli paýtagtymyzyň ajaýyp keşfi görnýär. Döwre waptisgalaryň bir bitigi saýlyşygy, şäkeriň binagarlyk keşfine gaýtalanmajak öwşün çaýýar. Bugünkü dawara gatnaşlaryň ahlasly zähmeti halkymyzyň asylly işlere bolan köwgesini we agdybirligini aňladýar. Ýurdumyzda tutuş halkymyz üçin beýikli bolan işlere hemmeleriň agdybirlikde gatnaşmagy, asyrlar aşyp gelýän milli ýörelgeleriň häzirki döwürde üstünlükli dowam edýänini aňladýar. Ýurdumyzyň medeniyet we sunudy saatlarynyň bilint uwada betlenen aýdym taýyl çykyşlarynyň ýanglanmagy, asyrly çäräniň dawrasyny hatda bilindi götürdi we bir ýerde gurulýan çäre üýed bolşly bayramçylyk öwşüni çaýdy. Mihman karşılar çörek tuz bilin, vasbeder ışığı bilin, saat bilin, ak yollardan baryan diyara şöhret, şöhret dedi kalkınışlı iyama. Indi bolsa hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň garaşsyz hemçilik betarap Türkmenistanyň ähli halkyna iweren gutlagy bilen tanış edýäs. Bagtyar halkym, gaderli watanaşlar. Sizi halkyň arka dagly zamanasy ýylyna rızkyl berekede toy bayramy beslenip gelen milli bahar bayramy halkara Nowruz güni münasibetli tüy sürekden gutlaýan. Siziň her biriňizde parahat we bagtyar durmuşy, maşgal awdançylygyny, berkjan salygyny arzu edýän, şatlyk şowkuny beslenip giňden bellenýän bayramçylyk çäreleriniň ýurdumyzyň ähli raýatlaryny ýyl ýurt bäkitli beýik işlere ruhlandyrjakdygyny, şöhratly ata-babalarymyzdan miras galan gadymy gymmatlyklarymy dünýä ýaýmakda möhüm ähmiýete eýe boljakdygyny berk inanýan. Türkmen halkynyň şeýlede günnogor halklarynyň durmuşyny ören berk ornaşan Nowruz bayramy parahatçylyk, insanperwerlik, dost doganlyk ýürelgilerini giňden dawralandyrýan bayramlar. Nowruz galkynşyň, gülleşiň we täzelenşiň bayramy bolmak bilen halklar arasynda parahatçylygy, agzybirligi, inançmagy kemale getirýär. Hoşniýetli goňşuçylyk, özara bähitli gatnaşyklar berek-berege anam Nowruz bayramynyň esasy ýürelgileridir. Abu Reyhan Berinoýnyň, Omar Hayyamyň, Alişer Nowaýynyň, Döwlet Mehmet Azadynyň, Magtymly Pragynyň, Nur Muhammed Andaliýewiň we beýleki günnogor akyllarlarynyň nusxawy eserlerine Nowruz bayramynyň taryhy ähmiýeti çoňury beýan edilýär.
Türkmen halkının nutqawy edebiýatyna, halk dörejligine, medeni mirasyna Nowruza giň orun berilmegi, oň taryhy kökleriniň asyrlaryň jümmüşine uzaýanyna aýdyň şaýatlygy diýe. Halkymyzda Nowruz bayramy bilen bagly ırım ynançlaryň dep desturlugyň ençemeti bar. Merdana pederlerimiz Nowruza berje edilýän deplen we ynançlaryň üstü bilen nesilleri watyny we pallyk, tebigaty we durmuşa söýgi, insanperwerlik ruhuny terbiýeläpdirler. Ýaşlaryň kalbyna ýagşy gylyk häsiýetleri, halal zähmet çekmek enliklerini kemale getiripdirler. Ediz watandaşlar, Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürüte rezolýusiýasy esasyna her ýylyň 20 martynyň halkara Nowruz güni diýilip aglan edilmegi, Nowruz bayramynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl meden mirasynyň görnükli nusxalarynyň sanawyna girdilmegi bu gadymy bayramyň halkara derejesinde ähmiýetini has martyrdy. Bu bayram münasibetli geçirilýän çäreler Nowruz bayramyny belleýän halklary, ýurtlary birek-birege ýakynlaşdyrmak bilen medeni insanperwer ýürelgüliň rowaşlanmagyna ýardam edýärler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy zamanyna milli bahar bayramy halkara Nowruz güni garaşsyz baky bitirip Türkmenistanyna agzybir halkymyzyň bagtyar durmuşynyň, ýurdumyzyň dörejlik kuwatynyň we taryhy medeni gymmatlyklarynyň rowaşlanmasynyň bayram hökmünde giňden belenilýär. Bu bolsa bedew batly ösüşler bilen ynamly öňe barýan diýarymyzyň durmuşynaky şanly senelen milli bayramlaryň raýatlary, belent maksatlary we halal işleri ruhlandyrmakda ören uly ähmiýetiniň bardygyny görkezýär. Bugün halkyň arky dagly zamanasy ýylynyň nurana bahar pasly Türkmen topragyna düşümli gadam basyp edi diýarymyzy lelezarlyga betledi. Ajaýyp ýaz paslyň ýagyşly ýagmyrly, gül gunçaly, hoştap hawaly, terin dünýäsi, garagum sehramyzyň, keremli daglarymyzyň, boz meýdanlarymyzyň görküne görk goşdy. Nowruz günlerine ekrançylyk bilen bagly depleri berje edýän daýhanlarymyzyň, ýaş agaç nahallaryna oturdýan bagwanlarymyzyň, sonorly sehralarda oğluk guza mewsimine girişen mallarlarymyzyň buýsonçly kalplaryna bahar joşgyny, Nowruz şadlygy mewjurýar. Döwürdeş şahirlerimizin Nowruzyň watypyny getirýän goşgularyny, mukaddes toprağymyzyň bereketligi, halkymyzyň milli gymmatlyklary, ajaýyp teýgatymyzyň gözellikleri çeper şöhlenýär. Täze eýýamda täze baýmany mazmuna betlenýän Nowruz bayramynyň şadlyk şowkyny her bir bagtyar maşgala ojagyny sahabatlyk, döwletlik, agdybirlik getirýär. Milli bahar bayramy halkara Nowruz güni münasibetli paýtagymyz Aşgabatda Ahal welaýatynyň Akbuda etranyň Nowruz ýaylasyna hemem ýurdumyzyň beýleki welaýatlaryna geçirilýän bayramçylyk dawralary mehriban halkymyzyň bagtyarlygynyň, awadançylygynyň, ediz watanymyzyň gülle besişleriniň öz bolşy suwtnamasyny öwrülýär. Mehriban halkym, ediz watandaşlar, täze bahar gözellikleriniň gaýnap joşýan ýurdumyzda giň girim bilen belenýän milli bahar bayramy halkara Nowruz güni münasibetli ýene de bir gezek tüýsürekden utlaýan siziň ähliňizde berkjan saglyk, uzak ömür, maşgala awdançylygyny we bagtyar durmuş arzu edýän goý Nowruz nagmalary göwnlere ganat berip, ykballara baky bagtyň ýakymly owazy bolup dolsun. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Nowruz hormatly prezidentimizin adyna gelen gutluglar bilen tanışýar. Elkinje tanıştyrjy gutlugymyzda şeýle diýilýär. Onuň alhyzreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident, Türkmenistanyň 3-nji prezidenti bolanyňyz münasibetli size siziň maşgalaňyzda we ýurdumyzyň halkyna şadlykly hemem awadan Nowruz bayramyny arzu edýän. Parahatçylyk we täzelenişiň şu gününde Birleşen Ştatlarda we yer ýüzünde köp adamlar bu ajaýyp bayramy bellemek üçin size goşulýarlar. Şu ýyl Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Türkmenistanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygy belenilýär. Diwanymyň işgärleri siziň ýurdumyz bilen howpsuzlyk baýaty, umumy maksatlara yetmek, Awganistanyň terrorçylar üçin gaçyp atylgy bolmazlygy hemem metan gazynyň zyňylaryny azatmak baýaty, umumy maksatlara yetmege, şeýle-de biziň ykdysady hyzmatdaşlygymyzy ilerletmek, hemem hazır energetikasyny ösdürmek boýunça bilelikdäki işlerimiziň dowam etdirilmegine sabyrsyzlyk bilen garaşýar. Ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklaryň mundan beýlegi puwtulandyrmagyna sabyrsyzlyk bilen garaşýan. Nowruz bayramyňyz gutly bolsun. Hormatlamak bilen Joseph Biden, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti.
Boğutluğunda şeyle deyliye, onun al-Hidrati Türkmenistan'ın prezidenti Cenab Serdar Berdimuhamedova. Hormatly Cenab Prezident, Türkmenistan'ın qadimdan gelýän bayramının, Nowruz bayramının yetip gelmek münasibetli Xitay Halk Respublikasynyň hökümetiniň we halkynyň adyndan şeýle-de hut öz adymdan size we siziň üstüňiz bilen Türkmenistan'ın hökümetine hemem halkyna tüýsürekden gutluglarmy beýan edýän. Şu ýyl Türkmenistan bilen Xitaýyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygy belenilýär. Şol döwrüň dowamyny Xitay Türkmen gatnaşyklary işçiň ösürilip, iki ýurdun halklarynyň bähidine hyzmatdaşlygyň dürli ugurlaryny beles sepgetlere getirildi. Xitay Türkmen gatnaşyklarynyň ösürmegine ul ös berýän, hemem siziň bilen iki ýurdun halklarynyň bähidine özara bähidli hyzmatdaşlygy ösürmek üçin bilelikdäki tagallalary taýýardyryn. Size berkjan saglyk hemem rowaşlyk Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa bagtyarlyk we awadançylyk arzu edýän. Sizin pin Xitay Halk Respublikasynyň başlygy. Boğutluğunda şeýle sözleri var. Onun al-Hidrati Türkmenistan'ın prezidenti Cenab Serdar Berdimuhamedova. Hormatly Serdar Gurbanulyewich, öz adymdan we Azerbaýjanyň halkynyň adynan sizi hemem Türkmenistan'yň ähli halkyny Nowruz bayramy bilen tüýsürekde gutlaýan. Umumy adamzat gymmatlyklary özüne jemleýän bahar bayramy adamlary ýagşy işlere, özara düşünşmäge, golluk bermäge we raýdaşlyga çagyrýar. Azerbaýjanyň we Türkmenistanyň arasyndaky dostluk, hoşnýetli goňşuçylyk hemem hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň Nowruzyň gadymy däpleri bilen ýaşaýan halklarymyzyň bähidine munun bilegem ösüriljekdigine we putulanyryljakdygyny ananýan. Bu nurana bayram gününe size berkjan saglyk eşiňize üstünlikleri Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa awadançylyk arzu edýän. Hormatlamak bilen Ilham Aliýew, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti. Boğutluğunda şeýle setirler var. Onun al-Hidrati Türkmenistanyň prezidenti Cenab Serdar Berdimuhamedova. Hormatly Serdar Gurbanulyewich, size we siziň üstüňiz bilen dostlukly Türkmenistanyň ähli halkyna pederlerimiziň gadymdan gelýän bayramynyň, Nowruz bayramynyň gelmegi münasibetli tüýsürekden gutluglarmy, hemem iňgowy arzularmy beýan edýän. Bugün halkara bayramy derejetine eýe bolan gadymy Nowruz bayramynyň öz ruhy many mazmuny bilen adamzadyň bähidine gulluk etmegini dowam edýänigi gowunurjydyr. Häzirki döwrüň çylşyrymly durmuş ykdysady we geosyýasy şertlerine bahar bayramynyň täzelenşiň hemem dörejiliň, parahatçylygyň we asudalygyň, dostlugyň hemem jebisliň, özara düşünşmegiň we raýdaşlygyň, özara hormat goýmagyň hemem golluk bermegiň beýik taglimlaryny alamatlandyrýan umumy adamzat gymmatlyklary aýratyn ähmiýeti eýdir. Täjik türkmen dostluk hemem özara bähitli hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň Nowruz bayramynyň asly däplerini eýermek arkaly halklarymyzyň esasy bähitlerine laýyklykda munun beýlegem ösüriljekdigine we giňeldiljekdigine berk ananýan. Hormatly Serdar Gurbanulyewich, size berkjan saglyk, bagtyarlyk we uly üstünlikleri Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylyk, durnukluk, rowaşlyk hemem güllep ösüş arzu edýän. Hormatlamak bilen Emomali Rahman, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti. Boğutluğunda şeýle diýilýär. Onun al-Hidrati Türkmenistanyň prezidenti Cenab Serdar Berdimuhamedova. Hormatly Serdar Gurbanulyewich, Gyrgyz halkynyň adynan we hut öz adymdan sizi Nowruz bayramy bilen tüýsürekde gutlaýan, goý medeniýetimizi we iňgowy däplerimizi şöhratlandyrýan bu bahar bayramy halklarymyzyň dostlugyny putulandyryp, rowaşlyk we awadançylyk getirsin. Gyrgyzstan bilen Türkmenistanyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň iki halkyň bähidine ösüriljekdigini ananýan. Hormatly Serdar Gurbanulyewich, size berkjan saglyk, bagtyarlyk we döwlet işiňizde üstünlikleri arzu edýän. Hormatlamak bilen Sadyr Japarow, Gyrgyz Respublikasynyň prezidenti. Türkmen döwletiniň başçysyny Serdar Berdimuhamedowyň adyna Türkmenistanyň prezidenti wetipetine girişmek münasibetli köp sany gutluk hatlary we telegrammalar gelip goşýar. Hatlarda bellenşýär ýurdumyzda açyklyk we demokratiýa esasyna 10 martda geçirilen saýlawlardaky ynamly ýeňiş halkymyzyň watan söýjüligini, her bir raýatyň döwletimiziň geljegi, jemgyýetimiziň demokratiýa ýoly bilen munun bilegem ynamly öňe gitmek üçin jogapkärçiligini bütün dünýä görkezdi.
Hatları iverenler hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow we Berkcan sağlyk, uzak ömür Türkmen halkynyň behidine, giňgerimli işlerine üstünlikleri arzu edýärler. Hormatly prezidentimiz tüý sürekden gutluglaryny Milli Gençiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow we Milli Gençiň Mejlisiniň başlygy Mehmedow iwerdiler. Hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlarynyň wezipesini ýerine ýetirjiler. Amanow, Abdurahmanow, Qılıjov, Mehmedow, Meredow, Urazgerliýew, Purçekow, Toýliýew, şeýle-de Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktorynyň wezipesini ýerine ýetirji Çakyw Ingow arzuwlaryny iwerdiler. Döwlet başlanmada Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkär işgärleri tüý sürekden gutluglaryny iwerdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow wezipe girişmegi münasibetli ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adynan Ahil welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balqan welaýatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşuw welaýatynyň häkimi Nazarmuradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amangelliýew, Mary welaýatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Ganymow gutladylar. Döwlet başlanmada Türkmenistanyň hara hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşlary iň gowy gutluglaryny iwerdiler. Şeýle-de hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň saýlawlary we salatçyklary geçirmek boýunça merkezi toparyň başlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňişniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňişniň başlygy, Kerdeşler Arkalaşyklaryň milli merkeziniň başlygy, Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňişniň başlygy, Magdum adyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňişniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň insan perwer birleşiginiň prezidentiniň ornwasary Gurbanuly Berdimuhammedow adyna hownarlygy metäç çağlary himayet bermek boýunça Haýry Sahabat gaznasynyň ýerine ýetirji direktory, Parahatçylyk gaznasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler iň gowy arzuwlaryny ýolladylar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň adyna halkara jemgyýetçiligi tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň kararnamasyna laýyklykda halkara Nowruz güni hökmünde belenilýän Milli Bahar bayramy münasibetli köp sanly gutluk hatlary we telegrammalar gelip gowşýar. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri öz hatlaryna diňe bir türkmen halkynyň däl eýsem ähli günnäwr halklarynyň durmuşynyň aýrylmaz bölegi bolan bu bayramyň parahatçylygyň, insanperwerligiň, dostlugyň kemem dogonlugyň dawralanmagyny alamatlandyrýan nyktaýalar. Nowruz bayramy täzelenşiň we güllep ösüşiň nyşany bolmak bilen halklary birleşdirýär we ynançykly gatnaşyklary ösdürýär. Hatlary iwerenler döwlet başlanmady durmuşyň baky dowam bolýanyny alamatlandyrýan bu nurana bayram bilen tüýsürekden gutlap Berkcan sağlyk, uzak ömür, güýç, kuwat kemem türkmen halkynyň bagtyarlygynyň we awadançylygynyň behidine görektirilen ähli meýilnamalarynyň kemem maksatnamalarynyň mundan beýlegem üstünlikli durmuşa geçirilmek üçin eksilmez ilham arzu edýärler. Hormatly prezidentimiz tüýsürekden gutluglaryny Milli Gençiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow we Milli Gençiň Mejlisiniň başlygy Mehmedow iwerdiler. Hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlarynyň wezipesini ýerine ýetirjiler. Amanow, Abdurahmanow, Qılıjov, Mehmedow, Meredow, Urazgerliýew, Purçekow, Toýliýew şeýle-de Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktorynyň wezipesini ýerine ýetirji Çakyw tüý sürekden gutluglaryny iwerdiler. Döwlet başlanmada Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkär işgärleri tüý sürekden gutluglaryny ýolladylar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Nowruz bayramy münasibetli ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan Ahil welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balqan welaýatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşuw welaýatynyň häkimi Nazarmuradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amangelliýew, Mary welaýatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Ganymow gutladylar. Döwlet başlanmada Türkmenistanyň hara hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşlary iň gowy arzuwlaryny iwerdiler. Şeýle-de hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň saýlawlary we salatçyklary geçirmek boýunça merkezi toparyň başlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňişniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňişniň başlygy, Kerdeşler Arkalaşyklaryň milli merkeziniň başlygy, Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňişniň başlygy, Magdum adyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňişniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň insan perwer birleşiginiň prezidentiniň ornwasary Gurbanuly Berdimuhammedow adyna hownarlygy metäç çağlary himayet bermek boýunça Haýry Sahabat gaznasynyň ýerine ýetirji direktory, Parahatçylyk gaznasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler iň gowy arzuwlaryny ýolladylar. Garaşda baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde alınıp barlayan işler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne münasip ýörelgiler bilen üstünlikleri başlanýar. Muňşeleden hepden dowamly wakalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar.
15 martda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhamedov Ministrler Kabinetiniň Döwlet Howpsuzlyk Kenişiniň giňişli mejlisine geçirdi. Onu ýurdumyzda geçirilen möhüm jemgyýetçilik syýasy wakanyň bätleşik esasyna geçirilen Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlarynyň netijelerini garaly. Milli liderimiz gün tertibine aglan edip, elkilen Türkmenistanyna saýlawlary we salasalçyklary geçirmek boýunça merkezi toparyň başlygy Muradowa söz berdi. Olar şu ýylyň 10 martynda geçirilen döwlet başlygynyň äkli halyk saýlawlarynyň netijeleri barada habar berdi. Merkezi saýlaw toparynyň şu ýylyň 14 martynda geçirilen Jemgyýetçi Mejlisine kabul eden karary esasynda o Türkmenistanyň saýlaw kodeksining 76-njy maddasyna laýyklykda saýlawlarda ses bermäge gatnaşan saýlawçylaryň sesleriniň en köpüsini 72,197 götürmini alan dalaşgar Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Serdar Gurbanoğlu Berdimuhamedov Türkmenistanyň saýlanan prezidenti diýilip ikrar edildi. Muradow Türkmenistanyň saýlawlary we salasalçyklary geçirmek boýunça merkezi toparyň äkli agdalarynyň adyndan geçirilen äkli halyk saýlawlarynyň milli liderimiziň parasatly başdanlygyny, ýurdumyzda demokratiýanyň ösýänligini, halkymyzyň mehriban arkadagymyzyň il ýurt bähgitli parahatçylyk söýüji syýasatyny dolu gollaýanlygyny, milli liderimiziň daşyna jewsleşenligini aýdyn görkezýän noktada. Soňra Milli Gençlik Mejlisiniň başlygy Mehmedow halkyň arkadagly zamanasy ýylynda watanymyzda düýpli durmuş ykdysady we demokratik özgörtmeleri durmuşa geçirmek boýunça giňgerimli işleň amal aşyrylýanyny habar berdi. Şundan birlikde bu möhüm jemgyýetçilik syýasy çäresi milli liderimiziň döwlet adam üçindir diýen insanperwer ýörelgesini durmuşa geçirýän adyl demokratik hukuk we dünýäwi döwletiň binýadynyň berkdigini, halkymyzyň watançylyk düşünjesini, her bir raýatyň öz ýurdunyň geljegi üçin jogapkärçilik doýgusyny, işçiň durmuş ýörelgesini dünýä ýüzüne aýdyn görkezmekde, jemgyýetimiziň mundan beýlegem demokratik ýol bilen ynamly öňe gitmegine aýgytly ädim boldy. Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary ýurdumyzda demokratik başlanýyşlaryň ýigdirli ösürilýändigini, saýlaw ulgamynyň kemilleşdirilýändigini, täze taryhy ýamda alınıp berilýän içeri we daşary syýasatyň dolu gollanylýanyny ýene-de bir gezek tasdiqlady. Milli parlamentiň başlygy Milli Gençlik Mejlisiniň deputatlarynyň adyndan Serdar Gurbanoğlu Berdimuhamedov şu ýylyň 10 martynda geçirilen äkli halyk saýlawlaryny ynamly ýeňiş gazanmagy bilen gutlap, Türkmenistanyň saýlanan prezidentina gahrman arkadagymyzyň alyp berýän adyly ýoluny dowam etdirmekde, ýurdumyzy ötüşlüň täze beletliklerini ýetirmekde uly üstünlikleri arzu etdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary, Daşary işler ministri Muradow çykyş edip, garaşdy kimişilik bitirip ýurdumyzda syýasy, ykdysady we durmuş ulgamlaryny okulny ötüşleri gönükdirilen özgörtmeleň amal aşyrylýanlygyny bellädi. Şunu bilen baglykda milli liderimiziň alyp berýän döwlet syýasatynyň netijesinde Türkmenistanyň konstitusiýasy esasynda demokratik hukuk, dünýäwi döwletiň we raýat jemgyýetiniň döredilýänligini ygtaldy. Ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýetli wakanyň ýokary netijeleri watanymyzyň öz ygtyýarlygyny we garaşdyrylygyny putulandyrmak, ýurdumyzda jemgyýetiň ýokary derejedäki agdy berligini we jewsligini öpçün etmek, hemem umumy ikrar edilen kadrlaryny durmuşa geçirmek boýunça alınıp berilýän köp ugly döwlet işiniň netijeleri äkli türkmen diplomatlarynyň, döwletimiziň daşary ýurtly dostlarynyň we halkary hyzmatdaşlarynyň adyndan Serdar Gurbanoğlu Berdimuhamedov şu saýlawlarda gazanan ynamly ýeňşi we onuň Türkmenistanyň en ýokary döwlet wezipetine saýlanmagy bilen tüýsürekden utlanyldy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary, Döwlet Howpsuzlyk Kenişiniň sekretary Amanow möhüm syýasy çäreni Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny şu ýylyň 10 martynda ýokary gurumçylyk derejesine geçirmek maksady bilen toplumdan çärelen görülenligi barada hasabat berdi. Har hukuk goraýjy edaralaryň asnaşykly we utgaşykly işiniň netijesinde ýurdumyzda asudalygy we durnuklugy saklamagy, äkli vilayetlerde hemem paýtagtymyzda kanunlygy we tertip düzgün öpçün etmäge, äkli saýlaw участоklaryna ýanyň howpsuzlygyň kadrlaryny berja etmäge gönükdirilen çäreler amal aşyrly. Ýurdumyzyň har hukuk goraýjy edaralarynyň ýol başçylarynyň adyndan saýlanan prezident Serdar Gurbanoğlu Berdimuhamedov äkli halyk saýlawlaryny gazanan ynamly ýeňşi bilen tüýsürekden gutlanyldy. Ministrler Kabinetiniň we Döwlet Howpsuzlyk Kenişiniň Gençlik Mejlisiniň dowamyny döwlet başlygymyz bu ören möhüm jemgyýetçilik syýasy çäreniň halkara talaplaryna laýyklykda we ýokary derejede açyçanlyk hemem aýdynlyk ýagdaýyna gurulanyň üçin Türkmenistana saýlawlary we salasalçyklary geçirmek boýunça merkezi toparyň agdalaryny, milli hemem halkara synçylaryny saýlawlary üstünlikle geçirmäge gatnaşan ähli watanyşlarymyza tüýsürekden minnetdarlyk bildirdi. Täze saýlanan döwlet başlygyny ýygnanlary, gutluklary we hoşnýetli sözleri üçin minnetdarlyk bildirip söz sözledi. Türkmenistanyň täze saýlanan prezidenti Serdar Gurbanoğlu Berdimuhamedov garaşdy, kimişilik betarap watanymyzyň raýatlaryna ýüzlenip saýlawlara işçiň gatnaşan ýyleşlerimize özü üçin ses
berip, ynam billeren saýlawçylary tüýsürekden minnetdarlyk bildirdi. Meleli Zermez Gurbanyň Berdi Muhammedowyň garaşsyz beýterip Türkmenistan döwletimiziň ykdysady kuwatyny berkitmek, oň halkara awraýyny artdyrmak ugrunda uly işleri amala aşyranlygyny ýygytap, ýurdumyzyň täze saýlanan prezidenti garaşsyz Türkmenistanyň ösüşiniň täze tapgyryny, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni öňde has uly wezipeleň durýanyny ýygytdy. Bu wezipeler Türkmenistanyň milli gençliň halk maslahatynyň taryhy meclisine kabul edilen berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek milli maksatnamasyna jekmejek beýan edildi. Ýurdumyzyň täze saýlanan prezidenti Serdar Berdi Muhammedow ýygnananlary we ähli Türkmenistanlary halkymyzyň billeren beýik ynamyny garaşsyz hemişelik beterip Türkmenistanyna asudalygy, howpsuzlygy üpçün etmek, dünýäde parahatçylygyň, özleri ananşmagyň berkarar bolmagyna ýardam bermek, ata watanymyzyň güllep etmegini hem mehriban halkymyzyň awadan we bagtyar durmuşda ýaşamagynyň bekidine betirjek işleri bilen ödejekdigini inanardy. Soňra milli liderimiz Gurbanyň Berdi Muhammedow Türkmenistanyň başdany wezipesine täze saýlanan Serdar Berdi Muhammedowy ýurdumyzyň kanunçylygyna we umumy kabul edilen hukuk kadalaryna laýyklykda beýleşik esasyna açyçanlyk hem aýdynlyk ýagdaýyna geçen prezident saýlawlaryna gazanan ýeňişi bilen tüýsürekden utlady. Bu ýeňiş biziň halkymyzyň billeren ynamynyň netijesidir. Adamlaryň ynamy bolsa mukaddesdir we hökman ödülmeliler. Munyň üçin elkilerini watany we mehriban halkyňa çäksiz söýmeli. Hemişe halkyň aladasy bilen ýaşap, ähli güýjüňdir tagallaňy onuň bekitlerine gönükdirmeli. Eger gerek bolsa watanyň we halkyň üçin janyny hem bermäge taýýar bolmaly diýip milli liderimiz aýtdy. Hem Türkmenistanyň täze saýlanan prezidentiniň bu ynamy ödejekdigini anamylerde. Hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň we Döwlet Howpsuzlyk Kenişliğiniň Gençlik Meclisiniň dowamyna aglan edilen hareketme wagtyna bu ýerde hökümet agdalarynyň gatnaşmagyna maslahat geçirdi. Onuň dowamyna Türkmenistana saýlawlary we salasajyklary geçirmek boýunça merkezi toparyň başlanyň Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlarynyň jemleri boýunça beren hasabat bilen baglanşyk meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Hareketmeden soň Ministrler Kabinetiniň we Döwlet Howpsuzlyk Kenişliğiniň Gençlik Meclisi dowam etdirildi. Ministrler Kabinetiniň we Döwlet Howpsuzlyk Kenişliğiniň Gençlik Meclisiniň ahyryna gahrman arkadagymyz hemmelere berkjan sağlyk, maşgul abdançylygyny, berkarar watanymyzyň rowaşlygynyň bekidine alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Hepdeniň dowamyna Türkmenistanyň prezidenti bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'iň, Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň, Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň, Iran Islam Respublikasynyň prezidenti Said Ibrahim Raisiň, Pakistan Islam Respublikasynyň prezidenti Arif Alviň, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýewiň, Ermenistan Respublikasynyň premier ministri Nikol Pashinýanyň, Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýewiň, Gyrgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarowyň, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmonyň, Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň, Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Si Jinpingiň, Belarus Respublikasynyň prezidenti Aleksandr Lukashenkanyň, Birleşen Arap Emirlikläriniň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, prezidentlik işleri boýunça ministri Şeyh Mansur bin Zayed Al Nahyanyň, Bahreyn paşasy Hamad bin Isa Al Khalifanyň arasynda telefon arkaly söhbetleşikler boldy. Söhbetleşler Serdar Berdi Muhammedowy Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlanmagy bilen gutladylar. 19 martda paýtatymyzda ruhyat köçünde Türkmenistanyň saýlanan prezidentiniň wezipege girişmek münasibetli dawara geçirildi. Bugün garaşsyz beýterip watanymyzyň taryhyna, ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan we asyrlyň dowamyna kemaly bilen halk häkimetlik däplerini alamatlandyrýan demokratik özgörtmeliň ähmiýetini açyp görkezýän seni hökmüne girdi. Ma'lum bolşaly 10 martda açyklyk, aýdynlyk we giň bätleşik esasyna milli kanunçylygy hem umumy ikrar edilen halkara hukuk kadrlaryna laýyklykda geçirilen prezident saýlawlarynyň jemleri boýunça eň ýokary döwlet wezipesine saýlawçylygyň köp sanly seslerine münasip bolan Serdar Berdi Muhammedow saýlandy. Täze taryhy ýamda täzeçil usullardan baş çykarýan giň dünýä garaşly hem häzirki zaman ilmina oňyn pikirlenmelere ıgrarly ýaş nesliň geçişmek bilen baglanşykly meselelere garaşsyz beýterip Türkmenistanyň dörejilikli içeri we daşary siýasatyny durmuşa geçirmekde möhüm ähmiýet berilýär. Şuňdan bagly
Şonlukda gahryman arkadağımyzyň, ata watanymyzyň we halkymyzyň ykbaly barada jogapkärçiligi öz üstüne almagy, ukyply ýaş ýolbaşçylary öňüstirmek barada Türkmenistanyň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň şu ýylyň 11-nji fevralyna geçirilen meclisine beýan eden başlanjy aýratyn ähmiýeti eder. Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary boýunça ses bermeň jemlerini aglan etmek üçin Türkmenistanyň saýlawlary we salasalçyklary geçirmek boýunça Merkezi Toparyň başlygy Muradow 2022-nji ýylyň 10-njy martyna ýokary gurulmaçylyk derejesine geçirilen Türkmenistanyň prezidentiniň ähli halk saýlawlarynyň netijeleri barada habar berdi. Türkmenistan boýunça 3.460.080 saýlawçydan 3.362.052 ses berip 97,117 götürüm gatnaşyk boldy. Türkmenistan boýunça saýlawlarda ses berilişiniň netijesi boýunça Dalaşgar Perhat Begenjew saýlawçylygyň sesleriniň 2,102 götürümini, Dalaşgar Agajan Bekmuradow 7,120 götürümini, Dalaşgar Serdar Berdimuhammedow 70,197 götürümini, Dalaşgar Berdimahmet Gurbanow 2,120 götürümini, Dalaşgar Baba Murat Meredow 1,108 götürümini, Dalaşgar Hıdır Nunnayev 11,109 götürümini, Dalaşgar Maksat Ödeşew 1,115 götürümini, Dalaşgar Maksat Murat Özgeliyev 1,116 götürümini, Dalaşgar Kakaylı Sarif 1,109 götürümini aldy. Türkmenistanyň Merkezi Saýlaw Toparynyň şu ýylyň 14-nji martyna geçirilen Jemleýiji meclisine kabul eden karary esasında Türkmenistanyň Saýlaw kodeksining 76-njy maddasyna laýyklykda saýlawlarda ses bermäge gatnaşan saýlawçylaryň sesleriniň 70,197 götürümini alan Dalaşgar Serdar Gurbanoğluýew Berdimuhammedow Türkmenistanyň saýlanan prezidenti diýilip ikrar edildi. Türkmenistanyň saýlawlary we salasalçyklary geçirmek boýunça Merkezi Toparyň başlygy Türkmenistanyň hormatly prezidenti Serdar Gurbanoğluýew Berdimuhammedow şu ýylyň 10-njy martyna geçirilen ähli umumy demokratik saýlawlarda gazanan ýeňşi münasibetli tüýsürekden utlady. Ýurdumyzyň syýasy, ykdysady, durmuş we hukuk ugurlaryny durmuşa geçirilen özgertmeler hil taýdan täze dünýä garaýşly nesilden kemale gelmegini şertlendirdi. Halkymyz oňyn tejribe toplamak we jogapkärçilikle raýatlyk nukdaý nazary bilen watanymyzyň taryhynyň ösüşiniň täze tapgyryna gadam goýdy. Jemgyýetimizin miýdemede bitewligini we agdyberligini alamatlandyran prezident saýlawlarynyň ösünlikle geçirilmegi munyň aýdyn beýanydyr. Türkmenistanyň saýlanan prezidenti sag elini Türkmenistanyň konstitusiýasyna goýup Türkmenistanyň halkyna kasam etdi. Türkmenistanyň saýlawlary salasalçyklary geçirmek boýunça Merkezi Toparyň başlygy ähli türkmen halkynyň adynan saýlanan döwlet başdanyny Türkmenistanyň prezidentiniň şahsiýetnamasyny gowşurdy. Welaýatlary hemem Aşgabat şäherine wekilçilik edýän hormatly ýaşular döwlet başdanyny Türkmenistanyň prezidentiniň tapawutlandyrjy nişanyny gowşurdylar we türkmen halkynyň adynan mähirli gutladylar. Türkmenistanyň saýlanan prezidentiniň Türkmenistanyň konstitusiýasyna laýyklykda öz wezipesine girişenligi däwrli ýagdaýda aglan edildi. Türkmenistanyň döwlet senasy ýerine ýetirildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň döwlet baýdygynyň öňüne baş egýä we mukaddes baýdygy öpüp tugad etdi. Soňra türkmen döwletiniň başdany wezipesine girişen Serdar Berdimuhammedow söz sözledi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýygnanylary we ähli watandaşlarymyzy mübareklep, garaşsyz kemişilik bitirip Türkmenistanyň ähli halkyna, ähli halk saýlawlaryny özüne bildiren anam üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirdi. Bu saýlawlaryň netijesinde Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlandy. Mehriban halkymyň meni Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlap bildiren uly anamy watandaşlarymyzyň asudy we awadan durmuşynyň nesillerimiziň bagtyar geljeginiň bähidine türkmen döwletiniň güllap etmegi hemem berkimegi üçin has ihlasly zähmet çekmäge borçly diýip döwlet başdanymyz nykdy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti wezipesine girişmek münasibetli geçirilen dawarly çäre gatnaşmagy çakyly kabul edenlikler üçin hormatly ýaşlarymyza, mehriban enelerimize, ýaşlarymyza, Türkmenistanyň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň agdalaryna, hemem meclisiň deputatlaryna, Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň we Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň agdalaryna, köpçülikleri habar berişdirişleriniň hemem jemgyýetçilik gurumlarynyň ýurdumyzdaky diplomatik wekilhanalyň wekillerine tüýsürek
kökten minnetdarlyk bilerdi. Pursatdan peýdalanyp döwlet başdanymyz özü bilen birlikde Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna dalaşygar hökmüne gatnaşan watandaşlarymyza da minnetdarlyk bildirdi. Olar ähli halk saýlawlaryny Türkmen halkynyň Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine dalaşygar hökmüne eň münasip adamlar hödürländigini suwd etdiler. Şeýle-de hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bu ören möhüm jemgyýetçilik syýasy çäräni halkara talaplaryna laýyklykda asasanlyk hem aýdynlyk ýagdaýda ýokary derejede guranyklar üçin Türkmenistana saýlawlary we salasalçyklar geçirmek boýunça merkezi toparyň agdalaryna, milli hem halkara synçylaryna saýlawlary üstünlikle geçirmäge gatnaşan ähli watandaşlarymyza tüýsürükden minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başdanmynyň taşýaly Türkmenistanyň prezidenti wezipesine girişmek bilen ýurdumyzyň halkyna wepaly hyzmat etjek diýip bardy, kasam etdi. Şuň bilen baglanykda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bu wezipede nähili işlejekdigi, ilkinji nowatda zerur bolan haýaty meselelere seretjek diýip bardy aýdyp, öňde goýulan möhüm wezipeleri öňtüjekdi. Soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň belleşýäli berkarar döwletiň bagtyarlyk döwründe gahrman arkadamyz ýurdumyzyň kuwatyny putulandyrmakda, halkara awrany ýokurlandyrmakda uly işleri bitirdi. Oňy syýasy, ykdysady we medeni özgürtmeleri üstünlikle amala aşyrdy. Hereket etmeň oýlanşykly, almytaýdan esaslandyrılan maksatnamasyny durmuşa geçirdi. Milletiň lideriniň döwleti dolandyrmakda, ýurdumyzy ösdürmekde maksady okunlygy, hem syýasy öňdönürjüligi, halkyna ynamy we söýgüsi Türkmen döwletine ynamly ösüş ýoluna çykarmagy mümkinçilik berdi. Garaşsyz watanymyzy munun bilegem depkinli ösdürmek üçin bellenen esasy ýol, öňde goýulan maksatlar, geljegi uly bolan wezipeler meniň geljekde alyp barjak işimiň esasynda durýar diýip döwlet başdanmyndyktady. Öz öňünde goýan maksatlarymy üstünlikle amala aşyrmakda men ilkinji nowatda halkymyza oň agdy berligine we jewitligine, aň düşünjesine hem merdanalygyna bel baglaýan diýip döwlet başdanmyndyktady. Watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir. Agdy berligimiz bilen ähli sepitlere ýeteriz. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna işçen gatnaşan, şol sanly özü üçin ses beren ähli saýlawçylary ýene-de bir gezek minnetdarlyk bildirip, özüne bildirilen ören uly ynama ýokary baha berýänini nykdy. Bu ynamyň diňe özüme däle, eýsem bilimli, terbiýeli, eň öňde barjy we innowatorlardan baş çykarýan ähli türkmen ýaşlaryna da bildirilen ynamdygyny düşünýär diýip döwlet başdanmyz aýtdy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bular barada aýdyp, mukaddes watanymyzyň güllep etmeginiň we mehriban halkymyzyň parahat, awadan hem bagtyar durmuşda ýaşamanyň bekidine, gojur gaýratyny, bilim, tejribäni we başaryny gaýgyrmajakdygyna hemmeleri ýene-de bir gezek inanyrdy. Bu ýurt biziň watanymyzdyr, bu ýer biziň mehriban topragymyzdyr. Biz ata-enelerimiziň we maşgalanyň mukaddesligini arşa ötürýän halkdyrys. Ýaşasyn türkmen halky, ýaşasyn garaşsyz, hemişelik betarap Türkmenistan diýip döwlet başdanmyz joşguny setirleri bilen çykyşyny jemledi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň çykyşy uly öňsü bilen diňlenildi we şowhunly hem dowamly el çarpışmalary bilen garşylanyldy. Döwlet başdanmyzyň adyna Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek münasibetli tüýsürekden gutluglar aýdyldy. El-ýurt bäkitli döwletli işlerine uly üstünlikler berk jan sağlyk, uzak ömür arzu edildi. Habar berilýär, Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary ata-babalarymyzdan gelýän demokratik ýol ýörelgilerimizi, Türkmenistanyň konstitusiýasyna, milli kanunlarymyza, umumy ikrar edilen halkary kadarylaryna laýyklykda ähli umumy saýlaw hukugy, deň saýlaw hukugy, gönü saýlaw hukugy, saýlawlaryň gizlenligi we saýlawlaryň erkinligi ýörelgilerinde hem bäsleşik esasyna geçirildi. Hormatly prezidentimiz ruhyat köşüniň daşyna çykyp ýörep ugranyny döwlet başdanmyzy halk köpçüligi dawara bilen ugratdylar. Munyň özi ýaşly we ýaş nesiller tarapyndan ähli halk tarapyndan saýlanan döwlet başdanmy ägert uly ynamyň hem oň ähli başlanýşlaryň üstünlikleri beslenjekdiginiň nowatda kysawutnamalar boldy. Şu gezeki prezident saýlawlarynyň kil taýdan täze taryhy şertlerde geçirilendigini bellemek gerek. Häzirki döwürde Türkmenistanyň gazanan üstünlikleri hem zähmet ýeňişleri watanymyzyň halkara derejesinde beýik awra eýe bolmagy bilen baglanşykly işleri amala aşyran gahrman arkadamyzyň
parasatly we öňden örjülükli ýol başlygy bilen ýurdumyzda giň meşhurly maksatnamalar, hemem taslamalar üstünlikli amalaşyrly, döwletimiziň we jemgyýetimiziň demokratik esaslarını potulandyrmak boýunça egert uly işler durmuşa geçirildi. Bu bolsa Türkmenistanyň mundan beýlegim okulny ösüşi, hemem oň parahatçylygyň, dörejiligiň we awdançylygyň ýoly bilen önemli gadam üçin ygtybarly bünyady emele getirdi. Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary, halkara gurumlarynyň wekilleriniň hemem synçylarynyň belleşi ýaly açaçanlyk, aýanlyk, erkinlik, bäsleşik esasyna geçirilip, Türkmen jemgyýetine demokratik ýörelgiliň dawralanýanlygyny, döwletimiziň öňe, diňe öňe gadam urýanlygyny, ýylatyň raýatlyk borçlaryny berje etmekde ören işçiligini görkezdi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne gadamasan, garaşsyz hemişelik bir tarap watanymyzyň häzirki taryhyny demokratiýanyň dawralanmagynyň, hemem halkymyzyň bütewliginiň, ýurdumyzyň seçmelen parahatçylyk, awdançylyk we dörejilik ýolyna berk agrarlygynyň aýdyň nişan hökmüne girer. Türkmenistanyň kabul ediş merkezinde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň WDP girişmek münasibetli resmi kabul edişli gurully döwlet başlanma dawra gatnaşlara ýölenip, saýlawlara işçiň gatnaşyp özüne ýokary önam bilen mehriban halkymyza, äkli raýatlarymyza tüýsürekden minnetdarlyk bildirdi. Şunu hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow halkymyzyň önemini ödemek, gahrman arkadağymyzyň siýasaty, ykdysadyýatda, medeni ulgamda we jemgyýetçilik durmuşyna başlanan özgertmelerini dowam etdirmek üçin raýatlarymyzyň hemem geljek nesiliň awdançylygyň behidine ahlat bilen zähmet çekjekdigini ýene bir gezek nykdy. Soňra ýurdumyzyň sunugat ustatlary watanymyzyň durmuşyna möhüm ähmeti bolan şanly we münasibetli belen turuha betlenen aýdym sady çykyşlary ýeýwanlandylar. Olar özleriniň gyzykly konsert maksatnamasy bilen döwlet başlarymyzyň we mehmanlaryň öňüne çykyş etdiler. Bayramçylyk konsertiniň ahyryna oňa gatnaşylan hemmesiniň gatnaşmagyna watançylyk aýdymy ýanglandy. Ol halkymyzyň öz ösüşiniň täze tapgyryna gadam goýan, garaşsyz bir tarap watanymyzda bolan buýsunç duýgularyň senasyna urildi. Agşamlyk bayramçylyk dawralary paýtatymyzyň günorta günjeginde dowam etdi. Türkmenistanyň döwlet minberiniň öňündäki meýdançada hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow we dawra gatnaşlary meşhur aýdymçylar we ýurdumyzyň tans toparlary şahatlyk şowkuny bilen garşyladylar. Artistlaryň şowkuny çykyşlaryna mehriban watanymyza bolan söwgi, halkymyzyň belent watan söýjülük ruhy we parahatçylyk söýjülük, hemem dörejilik ýörelerine bolan agrarlygy öz beýany tapdy. Asmana atylan feýerwerk owşgunlary bu ýerde gurulan dawranyň öz boşly jemlenmesine urildi. Ak mermerli Aşgabatyň asuda asmanyny ýagtylandyran elim oşur owşgunlary şoňky geçirilen dawraly çäre bilen öz boşly salnyşygy döretdi. Ýurdumyzda ata-babalarymyzyň asyly däplerinden ugralanyp, şäherliň we owuluň töweregini ýaşyl zowluklygyň döredilmegi, diýarymyzy bagy bosanlygy öwürmek maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilýänini görkezýär. Şu gün hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna paýtatymyz Aşgabat şäherine we ýurdumyzyň ähli vilayetlerine halkymyzyň agzy berlik bilen gatnaşmagyna giň meşhurly ähli halk bagy etmek dawralary hemem öňden bary bolan agaç nahallaryna eýdek etmek boýunça çäreler geçirildi. Bugün kunna bağ etmek boýunça ähli halk ýory güneşli diýarymyzyň ähli günjegine bolşy ýaly Ahal welaýetinde de uly ruh bilenlikde geçirildi. Ähli halk ýoryna gatnaşmaga gelen päkize kalplary mukaddes ata watanymyza, hormatly prezidentimize hemde bagtyar zamanamyza egsilmez söýgü duýgularyna beslenen welaýetiň ýaşaýjylary ata-babalarymyzdan miras galan bu ähli halk çäresine gatnaşmaga, ýurdumyzy bagy bosanlygy öwürmäge, özleriniň şahsy goşuntlaryny goşmaga günüň er seherinden agzybirlik bilen ýygnandylar. Erkany we gözel ýurdumyzy bagy bosanlygy, jenneti mekany öwürmäge, özleriniň päk kalplaryna beslenen iýleşdirmez, ýowaryň dowamyny özlerine berkidilen ýerlerde agaç nahallarynyň müňlerçe düýbüne oturtdylar. Mälim bolşýaly adam eli bilen döredilýän tokoy zowluklarynyň howanyň üýtgemeginiň täsirini peseltmekde. Ata watanymyzy bagy bosanlygy öwürmekde. Biýodurlugy gorap saklamakda. Şeýle-de adamlara parahat ýaşamak, döwrüwap diňjelmek üçin amatly şertler döretmekde. Şoň ýalym ekologiýa taýdan arasy ýokary hili termiwi önümlerini ýetişdirmekde ähmiýeti uludyr. Çäranyň dowamyny durly görnüşli baglardyr, gülleriň ösüp ýetişip oturan owadan görnüşli sergiler toplamam. Onu sinanlarda ýakynly täsirleri galardy. Ýere gelen aýsak, Ahal welaýatynyň etraplaryny baglaryň miweli we saýaly görnüşlerini ösdürip ýetişdirýän, ýöreýteleşdirilen bagçylyk hojalyklary hereket edýär. Hemmelerde kalp joşdurjy duýgulary oýarýan bu ähli halk çäresinden welaýatyň sunugat işgärleriniň hoş owada çykyşlary alyslara ýaňsarly.
Olaryň usatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym sazlaryna, şeýle-de tansaryna, bede wady bilen öňe barýan, şan şöhraty dünýäde bolan, garaşsyz baky bir tarap ata watanymyzyň, hormatly prezidentimizin iýil ýurt kemem umumy adamzat bähwitli amala aşyran sahawatly işleriniň, agzy berliň, dostlugynyň, ajaýyp baharyň, şeýle-de tebigat gözelliginiň waspy ýetirildi. Hormatly prezidentimizin döwlet başçyny wezipetine girişmeginden hemem ýurdumyz boýunça ähli halk bagy ekmek däwretine badalga bermeginden ruhlanýan Balkan welaýatynyň şäherleriniň, etrap merkezleriniň, owalarynyň we şäherçileriniň ýaşaýjylarynyň müňlerçesi bu çäre ýokary ruhlançlyk bilen gatnaşdylar. Ähli halk däwretine çykyş edenler halkymyzyň bagtyarlygy, watanymyzyň hasym kuwatlanmagy, diýarymyzyň bagy ustanlygy öwrülmegi babatda Türkmenistanyň hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedow işlerini üstünlükleri arzu etdiler. Saýaly baglyň ilkinji nahallaryny oturtmaklaryň, ýaşul nesliň wekillerine, ýaş çatynjalara hemem rewşen geljegimiziň eýeleri bolan körpelere ynanylmagy çoň many mazmuny eýe bolup, çäre gatnaşyjylaryň ruhlançlyklerini hasym belinde götürdi. Welaýatyň medeniýet we sunat usatlarynyň ýerini ýetiren döwrewap aýdym sazlar, folklor hemem tan toparlarynyň joşguly çykyşlary bag nahallaryny oturtmak üçin ýygnanan adamlara ruhly lezzet paýlady. Täsirli we şowhunly ýanglanan aýdym sazlarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkançy döwrüniň, halkyň arka dagly zamanasy ýylynyň beýik işleriniň, ruh bilen durmuşymyzyň, tebigat gözellikleriniň waspy ýetirildi. Ajaýyp milli depde surlarymyza eýerilip tutulan 6 ganat aýgoýlerde olaň daş töweregine ýeňlendirilýän ruh bilen çäreler adamlarda ýatdan çykmajak ýakymly täsirler galdyrdy. Ýaz pasynyň arasy we temiz säherine geçirilen köpçüliklen çäre Balkan welaýatynyň ähli ýerlerini zähmet joşguly bilen gurşabally. Köpçüliklerin bag nahallaryny oturtmaklygy Balkan welaýaty ähli etrap şäherlerine de giňger merli. Tutuş welaýaty boýunça geçirilen çärelerde saýaly, pürli we miweli baglaň nahallarynyň 10 müňlerçesi oturdyldy. Şeýle-de ozollan ösüp oturan baglary agrotexniki talaplara laýyk ýyda ýoly goýuldy. Halkyň arkadaly zamanasy ýylynda geçirilen ähli halk bag ekmek dawarasy Daşoz welaýatyny da ýokary guramaçylyk ýagdaýyna eýe boldy. Milli bahar bayramynyň, halkara Nowruz bayramynyň öň ýanyna geçirilen ähli halk bag ekmek dawarasy er bilen bayramçylyk ruhuny beslendi. Berqarar döwletiň täze eýýamynyň galkynçy döwrüniň şu baharyna da milletiň asyrlaryň jümmüşinden kökalyk gaýdýan bag ekmek ýörelwesiniň ýokary rowaşlygy zamanymyzyň belent ruhy bilen utgaşyp gowunlara galkynç paýlady. Bu esazaşyk nurany geljegine tarap anamly barýan halkymyzyň bitewliginiň miwesidir. Ähli halk bag ekmek çäresi münasibetli uludan tutulan dawaradam halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň şeýle ajaýyp pursatlary hemmelerin gowunlaryny galkynlardy. Güneşde diýarymyzda ähli halk başlangyçlarynyň şunuň ýaly ýokary derejede gollanylmagy garaşdyr hemişelik bir tarap döwletimizde emele gelen baky bitewliginiň ýüze çykmasydyr. Ýurdumyzyň ilatyny özümizde öňürleýän gök we miwe önümleri bilen agtybarly öpçün etmek häzirki döwürde amala aşyrylýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Şoň üçin şuun kun geçirilen dawralaryň ähmiýeti diýsen uludyr. Şoň ýalym güneşli diýarymyzda ekologiýa awadançylygyny öpçün etmegem esasy işleriň biri bolup durýar. Şunukdoý nazardan bag ekmek dawralarynyň ýygydarly gurulmagy möhüm ähmiýeti eýedir. Ähli halk bag ekmek dawrasynyň geçýän ýerinden aýdym sazyň owazy belentden ýanglandy. Welaýatyň medeniýet we sunat usatlary, dörejlik toparlary, ene toprağymyzdan gaýtalanmajak gözelligini, hemem halkymyzyň dörejlikli zähmetini, täze taryhy döwürde ata watanymyzyň gazanan üstünliklerini waspy etdiler. Ağoýlaryň gorkana hatarlarynyň ýanyna giň gowurumly sergiler ýaýwanlanyrly. Durly reňkdäki ajaýyp güller, şeýle-de täsin ösümlikler, ýaş bag nahallarynyň durly görnüşleri, berqarar döwletimiziň täze eýýamynyň galkynçy döwrüni ýurdumyzy bag bostanyga öwürmek boýunça durmuşa geçirilýän giň gerimli işleriň aýdym suwutnamasyna uruly. Ähli halk bag ekmek dawarasy welaýatyň etrapdyr şäherlerine de, edara kärhanalaryna da ýokary guramaçylyk derejesine geçirildi. Ähli halk bag ekmek dawarasy ýurdumynyň Lewap welaýatynda da köpçüliklerini işin häsiýeti eýe bolup, berkarar watanymyzyň taryhyna altyn harplar bilen ýazyljak. Halkyň arkadaly zamanasy ýylynda uludan toýlanýan halkara Nowruz bayramynyň dawarary bilen utgaşykly ýokary ruh belentligi beslendi. Nurana baharyň ýertägeriniň janyş bal tämit howasy, toýly watyna giren meýdança ajaýyp bir totlar bugünkü ähli halk çäretine goşanyň goşmagy bilen höwetini hasy artdyryp ýokary ruh belentlik döredýär.
Bu ýerde agdy birikli we ihlasly çekilen dähmetiň netijesinde ýene-de bir näçe ýyllardan daş töweregini gödellüge, tämizlige beslejek saýaly we purly ağaç nahalarynyň müňlerçe düýüp oturdurly. Bağa oturtmak davaratına gatnaşçylaryň tutanýaly dähmetiniň netijesinde ağaç nahalarynyň her bir düýbüniň agrotehnikanyň talaplaryna görä bir kemsiz ýydygy getirilip, gada laýykda oturdulmagy gadanyldy. Ähli halk baýyk mektabarasy türkmen halkymynyň agdy birliginiň dähmet ruhy göterişiniň nişany bolmak bilen bayramçylygy öwrülen asylly ýörelgäniň köpçülikden jewslik bilen gollaw tapýandygyny görkezdi. Yergelene ve lehpeştek şeyle giyin möçörlü baýyk mektabarasynın ýydygy durmuşa geçirilmeginiň netijesinde taňjylaryň içinde vilayet merkeziniň we etraplaryň tebigaty tanalmaz derejede özgördi. Ýydygy häsiýetli köpçülikden ýola goýulan işleriň netijesinde vilayatyň çar kunjunda pürli saýaly ağaçlardan ibarat ýaşyl doluklar hemde miwol baglar peýda bolýar. Köpçülikden baýyk mekçäreti ýaňlandyrılan meýdançada asylly däplere ýerilip, aýdym saýly çykyşlara da giň orun berildi. Aýlaryň öňlerinde bagyş tadandalaryň şurna wadlary belentden ýanglanyp, bu çäre gatnaşýan bagtyar aýatlarymyň ruhy dünýäsini hasly galkındyrdy. Dawaranyň geçirilýän ýerinde guralan dürli sergiler bugünkü çäreleri many madmun taýdan baýlaşdyrdy. Şeýle köpçüliklerin bagy oturtmak çäreleri vilayatyň ähli etrapdyr şäherlerinde giňden ýaňlandyryldy. Agdy berik bilen geçirilen büyük köpçüliklerin çäreler ýurdumyzda asylly işleriň belent dawaralar ähli halk işçiligi bilen utgaşýandygyny aýdynlyk bilen görkezdi. Her ýylyň ýaz mewsumynda tutuş ýurdumyz boýunça giň gerimde badalga berilýän ýazky bagy mektabarasy Mar welaýatynyň ähli kunjagynda ýyl täherden başlandy. Halkyň arkadagly manasy ýylynda hemde milli bahar bayramynyň botagysynda welaýat derejesindäki ähli halk bagy mektabarasy Türkmenistan bagy sanatly şygar bilen geçirilip, ol ýokary felentlige beslendi. Ähli halk bagy mektabarasy Mar welaýatynyň batyar aşarylarynyň kalbynda ruh halkyny töretdi. Ol hakyky dähmet bayramçylygyny öwrüldi. Ulatyň ýaşul nesilleriniň baş bolmagynda badalga berilen baýyk mektabarasy giň gerimde ýaňlandy. Tutuşlugyny ekin meýdançany gurşap alan adamlaryň her biri bagy nahalaryny oturtmak bilen dähmet söýürlüğüň ajaýyp nusgatyny görkezip, ýurdumyzy gur baglyga öwürmek, daş gurşap goramak ýaly asly işlere öz munasyp goşunatlaryny goşdylar. Ähli halk baýyk mektabarasy gününde welaýatyň dähmet söýür adamlarynyň çekýän ihlas hähmetleri netijesinde pürli saýaly baglaryň we tut nahalarynyň müňlerçe düýpleri oturdurly. Bahar faslynyň hoştap howaly gününde ekilen bagy nahalarynyň uzaklary uzap gidýän gönül hatarlary töwerege görüp berdi. Baýyk mektabarasynyň geçýän ýerinde guralan döwrap aýdym saly çykyşlarym dawara gatnaşçylaryň göňüllerini joşduryp, olary ruhy lezzet paýlady. Hatara guralan aýlaryň baýyk mektabarasyna öz bolşy bedeg berip, olaryň töwereginde bagyş saýlandalaryň çykyşlary, guralan dürli sergiler giň gerimde ýaňlandyryldy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwründe ýurdumyzy bagy ostanyny öwürmek, daş gurşap goramak, bagy nahalaryny ekmek, olary göňüňize ýydyk etmek ýaly möhüm işler hormatly prezidentimiň alyp barjak ekologiýa syýasatynyň esasy gurularynyň birine öwrülýär. Giň meýdanlarda ýaşyl bagy dowlaklarynyň döredilmegi, halkymyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarlandyrmakda, tebigatyň tämiz howasyny üpçün etmekde we onuň gödelligini baýlaşdyrmakda döwletimiz tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilýän işleriň aýdyň netijesidir. Şoň Türkmenistanyň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň agzalarynyň hem Milli Gençlik Mejlisining deputatlarynyň gatnaşmagyna watan diňi halky bilen watanlar ady bilen dawral maslahatlar geçirildi. Ol hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň ýokary döwlet wezipetine girişmek dawratyna we onu döwlet başlygymyzyň eden taryhy çykyşyna bagyşlandy. Häzirki döwürde ýurdumyzda asyrlar aşyp gelýän hemde dünýä nusgalyk milli ýörelgeler häzirki zamanyň ruhyna gywap derejede ösdürilýär. Merdana halkymyzyň şu ýylyň 12-nji martyna geçirilen prezident saýlawlaryna işçen gatnaşyp, watanymyzyň ykbaly bilen baglanyşly möhüm çözgüde kabul etmegi, hormatly prezidentimize bildirilýän belent ynamyň aýdyn beýanyna urly. Bugun halkymyz arka dagly Serdar geldi diýip, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowy mübarekleýär. Türkmen halky hormatly prezidentimiziň döwlet syýasatyny hemde maksatnamalaryň işlerini tüý sürekden gollaýanlyklaryny dünýä äşkär etdi. Halkymyz Türkmenistanyň hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň başdanlygyna garaşsyz hemişeler beýtarap ýurdumyzyň mundan meýlekde gülläp ötjekdigini hemde oň halkary awraýynyň hassa belinde galjakdygyny berk ananýar. Maslahatlarda çykyş edenler döwlet başdanlygy prezident saýlawlaryna gazanan önemli ýeňişler bilen gutlap, hormatly prezidentimiň garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň halkara giňişligindäki awraýynyň hassa belinde galmagy, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagy hemde milli ykdysadyýetimiziň gowwatlanma uğruna ähli zerur tagallasyny içjekdigini anam bildirdiler.
Şeýlede edilen çykyşlarda bellenşýär. Ýurdumyzda durmuş ykdysadydan üstünmeň geljek 30 ýyl üçin milli maksatnamasyna halkymyň bagtyarlygynyň, ýurdumynyň awadançylygynyň behbedine beýik işler meýleşdirildi. Munyň özi halkymyzyň taryhyň dowamyna döreden asyrly ýörelgelerini, häzirki zamanyň ösen tejribesi bilen goşdurmak arkaly beýik maksatlaryň amala aşyrylmagyna gönükdirilen toplumlaryň çärelerdir. Hormatly prezidentimiziň mehriban watanymyza, merdany halkymyza ak ýürekden hyzmat etmek boýunça öňde goýan maksatlary Türkmenistanyň ullan keçe ähli ilatynyň ruhyny belende göterdi hemde oň ezi diýarymyza bolan söýgüsini artdyrdy. Şunun bilen baglykda ýurdumyzda ýygydaly ösdürilýän meden insan perwer siýasatynyň mundan meýlekde dowam ettiriljekdigi adamlary beýik işlere, täze ýeňişlere oklandyrýar. Häzirki döwürde Türkmenistan bagtyarlygyň, parahatçylygyň, howpsuzlygyň hemde durnukly öz üçin berkarar bolýan ýurdy hökmüne karar edildi. Döwletimizde halkara derejesindäki hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Munyň özi daşary ýurt hyzmatdaşlaryň geljegi uly hasaplanýan hemde geljegi uly hyzmatdaş hökmüne ikrar edilen Türkmenistan bilen işçi gatnaşyklar ösdürmäge bolan gazaklanmalarynı artdyrýar. Maksatlarda çykyş edenler, hormatly prezidentimiziň wezipesine girişmegi bilen ýurdumyzda beýik maksatlary nazarlaýan äger türlü işleriň durmuşa geçirilýekdigini anamellerdiler hemde öz gezeklerine, ählimiň tagallalara münasip goşant goşmak uğruna zerur işleri bitirjekdiklerini ananyrdylar. Hormatly izleyijiler, kädir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam elik ezidileşler. Hormatly izleyijiler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň mart aýynyň 20-nden Nowruz döwrü başlanýar. Mehriban adamlar, gelin bolsa mart aýynyň 20-nden mart aýynyň 27-sine çenli hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Ýagny geljek hepdeniň birinji ýarmyna we ahyryny ýurdumyzyň şährini Demiraz Kumatardan çyly howa akynyň araşma netijesinde diýarymyň ähli welaýatlaryny ýagnyň ýagmady, şeýle-de howanyň gejek temperaturalarynyň durnuky ýalyda bolmana garaşylýar. Hastakygy Ýurdumyzyň Balkan welaýatyny ütkap duran mutly howa bolup, hepdeniň birinji ýarmyna we ahyryny gahra çykly ýagşy ýagar. Demiraz Kumatardan günogary ornut edýän tiýlik sekundy 8-13-den 12-17 metr etýän şymalyň üsmüne hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 1 gradus soğukdan 3-8 gradus aralygyna maýyl, gündüzleri 14-19 gradus, welaýatyň kenarly etraplaryny 8-13 gradus maýyl bolmana garaşylýar. Diýarymyň ahal welaýatyny ütkap duran mutly howa bolup, hepdeniň birinji ýarmyna we ahyryny gara çykly ýagşy ýagar. Demiraz Kumatardan günogary ornut edýän tiýlik sekundy 7-12-den 11-16 metr etýän şymalyň üsmüne hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 1 gradus soğukdan 3-8 gradus aralygyna maýyl, gündüzleri 4-9 gradusdan 18 gradus çenli maýyl bolmana garaşylýar. Ýurdumyzyň mar welaýatyny ütkap duran mutly howa bolup, hepdeniň ortasyna we ahyryny ýagşy ýagar. Demiraz Kunagardan tiýlik sekundda 6-17-den 12-17 metr etýän şymalyň üsmüne hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 0-5 gradusdan 10 gradus çenli maýyl, gündüzleri 7-10 gradusdan 18 gradus çenli maýyl bolmana garaşylýar. Diýarymyň welaýatyny ütkap duran mutly howa bolup, hepdeniň ortasyna we ahyryny ýagşy ýagar. Demiraz Kunagardan tiýlik sekundda 7-12-den 12-17 metr etýän şymalyň üsmüne hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 1 gradus soğukdan 4-9 gradus aralygyna maýyl, gündüzleri 6-11 gradusdan 19 gradus çenli maýyl bolmana garaşylýar. Ýurdumyň daşary welaýatyny ütkap duran mutly howa bolup, hepdeniň başyna we ahyryny gara çykly ýagşy ýagar. Demiraz Kumatardan günogary ornut edýän tiýlik sekundy 7-12-den 11-16 metr etýän şymalyň üsmüne hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 3 gradus soğukdan 1-6 gradus aralygyna maýyl, gündüzleri 2-7 gradusdan 14 gradus çenli maýyl bolmana garaşylýar. Paýtagtyň Aşgabatda ütkap duran mutly howa bolup, hepdeniň birinji ýarmyna we ahyryny ýagşy ýagar. Demiraz Kumatardan günogary ornut edýän tiýlik sekundy 7-9-dan 12-14 metr etýän şymalyň üsmüne hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 2-4 gradusdan 7 gradus çenli maýyl, gündüzleri 6-8 gradusdan 16 gradus çenli maýyl bolmana garaşylýar. Hormatly izleyijiler, ýurdumyzda mart aýynyň 20-ni magnit radiýasinyň goşak täsirli bolmana garaşylýar. Mehriban adamlar, siz mart aýynyň 20-nden mart aýynyň 27-sine çenli hepden dowamyna
Yurdumyzyň welaýetlerine hem de paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolunuz. Ediz watandaşlar, ýaz basyny günüň dowamynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyny nazar alyp, basyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýlekem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 7 göterim artmagy, hemem howanyň akynyň üýtgemegi bilen baglanşykly howa şartlarynyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsy täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ullanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berjaý etmek, elleri arasda saklamak zerurdur. Mähriban ýylaşlar, bulary berk berjaý etseňiz, ýylyňyz senlik bassyny öz saglygyňyzy gowrap bilersiňiz. Mähriban adamlar şuňlan watan habarlar gepleşme jemleýät. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ötüşlere betlenýär. Ähli ötüşlüň özünde bolsa halkyň bekidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.